Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýegeni Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň başlygynyň ornwasary wezipesine bellenmäge taýýarlanýar. Adatlyň ýagdaýdan habarly çeşmesine göre prezident halk arasynda Şamma ady bilen tanylýan Şamrat Rejepowy Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň başlygynyň ornwasary wezipesine bellemek kararyna geldi. Rejepowyň bu wezipe bellenilmek ähtimallygy baradaky maglumat prezidentiň agdalýan banky ýurtda hime desgasyny gurmak üçin Birleşen Arap Emirliklerinden kard alyp başlamagy buýrandan bir näçe gün soň peýda boldy. Şeýlede çeşmelerimiz prezidentiň ýakyn töweregindäki beýleki adamlaryň hökümetdäki möhüm wezipelere bellenjekdigini hem öňe sürýärler. Adatlyň Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankyna ýakyn bir çeşmesi Şamma ady bilen tanylýan 36 ýaşly Şamrat Rejepowy bu wezipe bellemek meselesiniň eýýäm çözülendigini öňe sürýär. Prezident ýegeni Şamrat Rejepow hakykatdan Daşary Ykdysady İş Bankynyň başlygynyň ornwasary wezipesine bellendi. Onuň bu wezipe bellenilendigi heniz öňlan edilmese-de prezident eýýäm bu baradaky karary kabul etdi. Şu hepdäniň başyndan garaşsyzlyk şaýolunyň uğrundaky Daşary Ykdysady İş Bankynyň binasynda täze resmi üçin eýýäm otow taýýarlap başladylar. Birinji gatdaky otowyň durkuny täzelemek işleri tas tamamlandy. İşgärler ýogudlygy bilen tanylýan prezidentiň ýegeniniň köp adamy işden çykaryp başlamagynyň aladylanýarlar diýip çeşmämiz 21 noýabrda habar berdi. Bu maglumatlaryň diňe bir çeşmeden alınandygyny we adatlygyň muny entek başga çeşmelere tasdikladyp bilmendigini bellemelidiz. Emma bu çeşme mundan ozal hem ygtybarly maglumatlary beripdi. 22 noýabrda Adatlyk Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň bir bölümine jaň etdi. Bu bölümdäki resmi başlygyň täze ornwasarynyň otogyndaky abatlaýyş işleriniň eýýäm tamamlanandygyny we hemmeleriň onuň işe başlamagyna garaşýandygyny tasdiklady. Emma bank işgäri adatlygyň habarçysy bilen gürleşýändigini bilende täze ornwasaryň adyny aýtmakdan saklandy. Adatlyk Türkmenistanyň prezidentiniň administrasiýasyna ýakyn bir çeşmesi bilen habarlaşdy. Ol entek bu maglumatlary tasdiklap bilmedi. Ýöne ol prezident Berdimuhammedowyň ýakyn töweregindäki adamlaryň hökümetdäki möhüm wezipelere bellenmeginiň ara alınıp maslahatlaşylýandygyny aýtdy. Şu ýylyň başyndan bäri prezidentiň aparatynda prezidente ýakyn adamlary möhüm wezipelere bellemek barada gepleşikleriň bolandygyny aýdyp bilerin. Bilşiňiz ýaly bizde prezidentiň ýakyn töweregindäki adamlar esasan onuň ýakyn garyndaşlaryny öz içine alýar. Ýeri gelende aýtsak Şammy prezidentiň iň gowy görýän ýegeni diýip bilinýär. Şol sebäpden ol hakykatdan bu wezipe bellenen bolsa men gen galamok diýip çeşmämiz aýtdy. Şamrat Rejepow türkmen lideriniň ul aýal dogany Durdunawat Rejepowanyň iki oglunyň biridir. Onuň Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň başlygynyň ornwasary wezipesine bellenilmek ähtimallygy baradaky maglumat prezident Berdimuhammedowyň Türkmenabatdaky Niýazow adyndaky hime zawodunda garşyk mineral dökünlerini öndürýän önümhananyň guruluşyny maliýeleşdirmek üçin Birleşen Arap Emirliklerinden kard almak meselesini Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň jogapkärçiligine tawşyrandan bir näçe gün soň peýda boldy. Garaşsyz neşirleriň habaryna görä Şamrat Rejepow uly dogany Hajymrat bilen bilelikde Türkmenistanyň hime senatyna gözegçilik edýär. Şu ýylyň oktyabr aýynda garaşsyz neşirler Türkmen News we Günnor guramaçylykly jenaýat we korrupsiýa hasabaty proýekti bilen bilelikde Rejepow doganlarynyň ýurtda öndürilen hime önümleriniň täsirli bölegini daşary ýurtlarda hasaba alınan galp kampaniýalaryň üstü bilen eksport edýändiginiň üstüne açdy. Şeýlede jurnalistler doganlaryň işine prezident daýysynyň gol çeken kararlarynyň kömek edendigini hem anykladylar. Prezidentiň 16 noýabrda gol çeken kararyna laýyklykda Türkmen Hime Döwlet konserni Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky bilen ylalaşyga gol çeker. Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky Birleşen Arap Emirliklerinden kart serişdelerinin bölünüp berilmegini üpçün eder. Abu Dhabi'nin ösüş gaznasy tarapyndan beriljek karzyň mukdary kesgitlenmedi. Ýöne kärhananyň ýylda 170 000 tonna dökün öndürjekdigi çak edilýär. Şu ýylyň başynda Abu Dhabi'nin ösüş gaznasy bir näçe taslama şolsanda 10 000den hem az ilaty bolan Jebel şäherçesindäki aeroportyň guruluşy üçin Türkmenistana $100 milyon karz berjekdigini ma'lum etdi. Şu ýylyň dowamında prezident Berdimuhammedow oglu
Serdar'ın kariyerasının çalt ösmegini üpçün etdi ve neticede ol yurtdaki güç iyerarxiyasında ikinci adam boldu. Fevral ayında döwlet başlytany onu bir wada 3 wedipe belledi. Hökümetin premier ministrinin ornmasary, Ýokary Gözegçilik Palatasynyň başlygy we Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzasy. Aradan 6 ay geçmenke iýul aýynda Serdar Berdimuhammedow ykdysady, bank meseleleri we halkara maliýe guramalary boýunça vice-premier wedipesine bellendi. Eger Şamrat Rejepow Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň başlygynyň ornmasary wedipesine bellenilse, onda bu prezident maşgalasynyň Türkmenistanyň ykdysadyetine ýeke täp gözegçiligini epesli güýçlendirer.